Duýdansız ýagdaýda çagasyndan öz adyny we familiýasyny soran watandaşymyz öz adynyň ýerine Berdimuhammedowyň dol adyny bilýändigi onu haýran galdyrdy. Halkyň başynda oturan prezidentiň adyny, familiýasyny we oçtwasyny säginmän aýdyp bilýär diýip deň alyjy ýagdaýda pikirini video arkaly beýan etdi. Hormatlyň ady kim? Aýt. Evet, Berdimuhammed Lala Qulevat. Oho. Neme kim öğretti o dağıtlar sana? Muallim. Sana öğretti mi? Ne için öğretti? Ülükçük dedi. Oldu mu? Benim adım ne mi? Ben. Benim atan adı. Evet. Atan adı ne mi? Bilemo. Atan adım ne okuma? Yazdım işte. Benim adım. Benim adım. Benim adım. Atan adı ne mi? Bilemo. Ben Kur'an Kuli Berdimuhammed Lala Qulevat. Benim adım ne mi? Başka familyam bilen yok mu? Biliyorum. Haydanı. Bilemo. Sen benim familyam bilen yok. Atan familyası ne? Bilemo. Böyle. Mun kim yana buraya dayıp? Ben Kur'an Kuli Berdimuhammed Lala Qulevat. Senin adın ne mi? Çağlar wagtyndaky terbiýe we bilim çağlaryň aň düşünjesini däherlemekden ibaratdygy açyçan boldy. Bu barada Halkyň Ses kanalyndaky geçirilen gepleşikde türkmen halkynyň okap bilim alyp öwrenme üçin çykarylan kitaplaryň hemmejesini gelmişek Hramowyň awtorluk etmegi netijesinde nesil daýalan ýandygyny köp sanly ýazgyly kitaplar görkezip subutnama hökmünde halka ýetirilipdi. Türkmen milletiniň okap öwrenip biljek kitaplarynyň hemmesine çäklendirme ýa-da ýalňyş bilgiler, bilimler berilip olar gelmişekler tarapyndan halky bilkaslaýyn bir sowatsuz, jahil edilendikleri subutnamalar bilen tasdiklanyldy. Ýöne indi türkmen halky gelmişekler tarapyndan özleriniň üstünde nähili oýun oýnalandygyny we ol oýunlar häzirki güneçeli gelmişeklere hyzmat etýän, öz halkyna dönük bolan bir topar türkmenleriň öz elleri bilen oýnalýandygyna düşünüp başladylar.